Gepleýär Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýokşan anagura. Bu hepde Azatlygyň esas temalary web-saytymyzda iň köp okulanlar we köp dinlenenler Istanbullu türkmen migranty atylyp öldürildi. Türkmenistanyň özüni dep gelen adamsyny ýenişdiren ýany polis gözleýär atly habarlar boldy. Rus prezidenti Vladimir Putin'in Türkmenistanyň sapary baradaky materiallar hem köp okurly. Şeýle-de bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine türkmen türmesinde diri ýeten tutsaglaryň ýene ikisiniň jesetleri garnaşlaryna berildi diýen atly makala girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 39-njy hepde atly foto hergimiz çekýär. Özbek morlumy jaýyny halas etmek üçin özüni otlat diýen atlan çap edilen video reportaj hem köp tomaşa edilenleriň biri boldy. Bu hepde iň köp gurrun edilen materiallarymyzyň başyny hormatly arkada rubrikamyzda çap edilen okujy haty. Türkmenistan edilen guruluşyklary, adalatsızlyklary, deňsizlige üns çekmek isleýärine atlan çap edilen hat çekýär. Türkmenistanyň özüni dep gelen adamsyny ýenişdiren ýany polis gözleýär. Türkmenistana sapar edýän Putiniň Berdimuhammedow orden gowşurjak habar berilýär habarlarymyz hem köp söhbetleşjekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň web-saytyna girip, gowgolýan meseleler boýunça öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosi. Hepdäniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow sentýabr aýynyň aýagyna geçiren hökümet maslahatynda ilat edilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň hilini ýygyrly ýokarlandyrmak, şeýle-de ýurdun saglyk edaralaryny hojalyk kasaplaşygyna geçirmek meselelerini gozgady. Şol ruwatda resmi metduat saglyk tesgalary olaryň döwrewap enzamlaşdyrylyşy barada ýygyrly habar berýär. Emma Azatlyk Radiosi bilen söhbetde şol ýan raýatlar düýüpden başga bir ýagdaýy görüň berýärler. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň kawarçy Soltan Açylowa bu ýagdaý barada Ahal vilayatynyň ýaşaýjysy Şeker Soltan bilen söhbetde şoldy. Türkmenistanda medisina hyzmatlarynyň gymmatlygy barada aýdýarlar. Medisina hyzmatlarynyň hiliniň ýaramadlygy barada da ýaşaýjylar köp näradyçylyk bildirýärler. Şu medisina hyzmatlary şu gün nähilek ýagdaýda biraz ütgeşme, gowlaşma barmy? Ýok, ine çağırsak skor gelýär. Gelýär hiç zady ýok. Kol adam hiç zady ýok. Iň arka spritarym ýok. Tez kömek. Ýöne gelýärler, atkal etmeýärler. Şol tez kömek gelen wagtda şolaryň lukmalaryň elinde hiç derman ýok bolsa, näsaga näme kömek berýärler? Ay ýazyp berýärler dermany. Özüň tapmaly, almaly. Onuň ambulatoriýada kolu urdurýan. Tez kömek çağırylanda tez kömek näsaga gysgaly kömek bermeli. Diýmek bilen şolar gysgaly kömek berilen okda. Ýok, watar ýok, hiç ýyly. Dermanlarym ýok, arka sprit gerek bolsa sprit hem ýok şolarda. Şu tez kömek gelende şoňa nähilekdir bir töleýäňizmi? Ýok, töleýär. Size tez kömek nireden var ya? Öz owamda var. Tez kömek var. Onu wagt ýok da kolda kömek edip bilen aklar. Hemişe şeýle ýagdaýmy bolmasa, wagt şolarda bir derman bolýan wagtda tapylan wagtda bolýarmy? Ay menen son göramaga 20 ýyl ýaşaýan görama 20 ýyl. Intakso özlerinden alıp kol eden men görama. Özüňde o kolun olsa urup berýärler onu. Onu atkal eden aklar. Ýöne medisina çağırsan gelen ok öýe. Neskor bolmadyk ýagdaýynda da ne gelip gelmeýär. O wagt medisina gelen ok hiç wagtyndan soň bir hili bir ýagdaý döräýär bir kynçylyk. Sonra gelmeýär. O wagtda näme we medpunkt barmy, hastahana barmy? Medpunkt bar. O hastahanasy ýokmy? Ýok. O hastahanasy ýok. Öň bardy ýerde onu ýapdylar. Yani kıymet punktaki lukmanın nähile kömek görýäňiz? Ay bir sobaramda kolum nedäme basa kömek göremdik. Mysal üçin näse bolup ýetirden alatyňyzda şonuň bilim derejesine nähile şol bir näsaga ýanky diýagnoz goýup näsagyň ýagdaýyny bilip bilýärmi? Diýagnoz goýupmy? Ay, derew äne barmaly. Äne-de analiziň bermeli. Özlerine analiz alıp etýänler ýok. Şu saglyk ätýaşlyk pasporty bilen ýeňillikli dermanlardan peýdalan bilýäňizmi? Onu diňe şol arzan dermanlar berilýär-de, gymmat dermanlar ýok, ýazyp berilýär diýerler. Ne şol arzan dermanlar mysal üçin näme girýär? Ay, şu aspirin analgetikda berýärler. Oram gerekmi? Arzan derman diýerler, nirede öndirilen dermanlar? Türkmenistanyň özüň Kaşgabatyň. Şolaryň
pili pes gelýärmi. Ay bir hayır etmeyen ýaly ya biz ananam zokmu soňa ýa hayır eden nokta ile orsun germany gogurýar edem. Ondan doktor alara merem doktor. Alýan barym bolsa bilmedim meni alyp göremek sahram bolsam alamak meni. Hormatly dinleyijiler, ahirli Şeker Sultan bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosi. Türkmenistanyny 1948-nji ýylda bolan Aşgabat ýer titremesiniň bidalary ýatlanýar. Şol ýer titremesinde dörejilik intelligensiýasynyň wekilleriniň hem bir näçesi wepat boldy. Biz hepdäniň jeminine yer titremesinde wepat bolan intelligensiýa wekillerini ýatlamak üçin Ýazgy Hudaýberdi Halifi studiýa çağırdyk. Hudaýberdi dogrudan şu yer titremesinde türkmen intelligensiýa dörejilik wekilleriniň kimler wepat boldy? Olar nähil hyzmatlary bitiren adamlardy. Türkmen wekilleriniň mendiňe dörejilik wekillerini gözeňde tutýan olardan biri Aýdylýany Hacı Ismaýylow bilen Şahir Kemal Işanow bolmaly. Olaryň ikisem geçen watançylyk uruşunyň maýyplary uruşdan gutulsalarym keseň aşagyna galypdyrlar. Başga da ölenler kän, meselem aýdymsaz ugrundan bagşyçylyk senedinden ýogulan adamlar bar, gaty belli adamlar bar. Olaryň yer ıranmadan öňkü ýazgy edilen eserler häzir çenli ulanlyk gelinýär. Bular bir giden bir tarih. Şu arada Türkmenistanyna ýöretip bir ensiklopediýa çyksa, gollanma çyksa gowy bolardy. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyna häzir çenli ýatlanylmaýan adamlar bar. Olaryň biri Poçlaýewski, ol görnükli dilçi. Şonuň bilen birlikde de Türkmenistanyna dil bilimini östüren alimlaryň ählisiniň diýýäli halifasy, onuň asly Belarusdan bolupdyr, ol türki dilleri öwrenipdir. Şonuň bilen birlikde de Türkmenistana ýöretip kadir hökmüne iwerilipdir. Ol Türkmenistana gelenden soň aýratynam 1936-njy ýylda Türkmenistanyň ilkinji lingwistik gurultaýyny geçirmek işine gaty aktiv gatnaşypdyr. Şoň bilen türkmen diliniň dürli ugurlary boýunça birnäçe işler alyp barypdyr. Hudaýberdi şu professor Paseluyevskiň türkmen latin alfabetini öğretmekde de esasy guramaçylaryň biri bolan aýdylýar. Belki alymyň işleri barada gurrun berersiňiz anygyrak. Elbette ol türkmen latin elipi onun soňam bir iň möhüm mesele eýäm 30-njy ýyllarda türkmen diliniň orfografiýa kadalary işlenilip taýýarlanypdyr. Şol kadalaryň işlenip taýýarlanmagyna da Poçlaýewskiň täsiri ören güýçli bolupdyr. Onuň ilkinji hem esasy işleriniň biri türkmen diliniň fonetikasy diýen işi. Ol fonetika boýunça düýpli ilmi iş ýazypdyr. Eýäm baryp 36-njy ýylda kitap bolup çykypdyr. Ondan soň beýleki bir işi türkmen diliniň dialektleri diýär. Ol türkmen diliniň dialektlerine gaty beled adam bolupdyr. Türkmen dilindäki dialektleri ilkinji öwrenenleriň biri Poçlaýewski bolupdyr. Türkmenistanyň ähli territoriýalaryna diýen ýaly aýlanyp dialekt aýratynlyklaryny, şiwe aýratynlyklaryny ýyzarlapdyr. Soň ömrüniň soňky böleginde, ýagny ölmezden öňräki eden esasy işleriniň biri türkmen diliniň sintaksisine degişli. Türkmen edebi diliniň sintaksisiniň esaslary diýen işi şuna çenli bir iň möhüm işleriň biri hökmüne agdalyp gelinýär. Aleksandr Petrovich Poçlaýewskiň ýene bir hyzmaty onuň türkmen halk dörejiligini dünýä halklaryna, aýratynam Rus halkyna ýetirmekde eden hyzmatydyr. Ol ýerranmadan öňünçe belli alim Baýmuhammed Atalewich Garrief bilen birlikde Göregul eposyny rus diline terjime edipdirler. Şol terjime uzak wagtlap saklanyp ahirine 70-nji ýyllarda Moskwanyň ilim neşriýatyna aýratyn kitap bolup çykdy. Özüm gaty oňat görülip bütün Soýuz boýunça şol sanyna Türkmenistanyna da iň bir söýülip okulýan Göregullaryň birini urildi. Şol Göregulynyň terjimesinde de Aleksandr Petroviçiň aýratyn hyzmaty bar. Ol belki de diýirgalan bolsa, soň bilen beýleki eserleriň rus diline çykmagyna da ýardam edip bilerdi diýip pikir edýän. Hudaýberdi, elbetde şu universitetde okan ýyllarymyzda dilçi mollumlarymyz, professorlarymyz hemişe Poçlaýewskiň işlerini umumyň onuň mollumçylygyny köp ýatlardylar. Şoň bilen birlikde de onuň şu okuw jaýyny velosipedli gatnanyny, horjunçylygynyň oranyny, şol horjunçylygyna da kitap getirenini gaýdylýar. Belki bu alymyň mollumçylygy barada da gurrun berersiňiz. Elbette bir
diňe bir dilçiler üçin däl, edebiýatçylar üçin, halk dörejiliğini öwrenijler üçin bir görellili professor bolupdyr, ören bir ýeti akylly pedagog bolupdyr. Professor Mäti Kösäýew gurrun bererdi, hakykatdan hem onu velosiped bolupdyr, ýagny tigir bolupdyr. Şo tigirli universitete gelenne kitaplary getirýär ekeni. Şol oku kitaplaryny okuwçylara, ýagny studentlere görkezýär ekeni. Ine şeýle kitap bar, şeýle kitap bar diýip. Şonuň özü görkezme esap ýokmunda gaty bir täsirli zat. Şol kitaby görmek, şeýle kitabyň bardygy barada maglumat almak gaty bir täsirli. Şonuň bilen birlikde de Pasilevskiň ölümi barada da aýdýarlar. 48-nji ýylyň yer ıranmasyna ol kesegiň aşagyna galyp ýogalypdyr. Onuň nähili maşgalasynyň bardygy barada elbetde bizde maglumat ýok. Sebäbi bir ol adam, ol şahsiýet şeýle bir düýplüge gurilmedi. Ýöne şonuň öýü, iş otogy, durşuna kitap bolup şol yer ıranmada kesegiň arasyna ummasyz köp kitabyň çaşyp ýatanlygyny aýdýarlar. Şol kitaplarym wagty bilen ýygnap bilmendirler. Pasilevskiň şol kitaplary bir görene göz bolup bir näçe günläp kesegiň arasyna garylyp ýatypdyr. Ona şeýle beýik alymy da biziň milletimizden aýyrmak mümkin däl. Ol biziň milletimiziň biri, biziň dil bilim pudawmyzdaky ösüşleriň göz başynda duran adamlaryň biri. Gynansa hem şeýle adamlaryň hatyrasy ýeterlik derejede ýatlanmaýar. Hudaýberdi halini şo ýerlenmesiň bolanyny 70 ýyl dolýa geljek ýyl. Indi şu sene bilen baglykda Pasilevski ýaly türkmen halkyna hyzmat eden adamlaryň hatyrasy nähil tutulsa, olaryň ýadygärligi nähil ebedileşdirilse gowy bolar siziň pikiriňizçe? Bu ýerde bir zady açyk aýtmak gerek, ol bilen ilm barada. Ilm ösiye, kamilleşiye. Mesela Pasilevski'nin şu Türkmen dilinin sintaksisi ya da Türkmen dilinin fonetikası barıdaki eserleri bugün on çoklu gımmatlı değil. Sovet dövründe bir Kapitsa'nın atomçu belli alim, dünya belli alim, Kapitsa'nın bir çıkışı vardı. Şunun sorudular, siz önkü alimlerin eserlerini okuyanız mı deyip. Olaydı, onların eserlerini men üçin bir täzelik ýok diýdi. Şol kitaplaryň söz başlaryny okap çykýan diýdi. Şolar ýaly Pasilevskiň işem şuň kugün. Ilmyň häzirki ýeten derejesinde beýle bir gymmatly bolmasa da, şol adamyň özü gymmatly, şol adamyň goýan ýoly gymmatly, şonuň terbiýelep ýetişdiren kadrlary, şonuň açan ugry mektebi ören gymmatly. Şonuň üçin bir mekteplere ady dakylsa, bir şoň adyna bulwarlar bolsa, köçeler bolsa, esasan onuň bir ýadygärligi diklenilse, gowgolaryň kadiýan. Hormatly dinleýijiler, ýazy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hepdäniň jemen 1948-nji ýylda Aşgabatda bolan yer titremesiniň pedalarynyň biri. Şeýle de bolşewik repressiýalarynyň ejerini çeken türkmen intelligenti, türkmen çağalar edebiýatynyň göz başynda duran ýazylaryň biri Hacı Ismaýylow barada söhbetlen dowam etdirýär. 1948-nji ýylyň yer titremesi bolşewikleriň 30-njy ýyllardaky zawun repressiýasyndan 1941-45-njy ýyllaryň uruşundan soň türkmen dörejilik intelligensiýasynyň ýaňy özüne gelip başlan döwrüne boldy. Şol wagt eýem özüni tanıtmaga ýetişen Hacı Ismaýylowyň okuw kitaplaryny terjime halyny onuň Moskwada ýokary bilim alanlygy tasdiklanýar. Emma ol hakykatda Mollanyň ogly diýilip, Xan Ýomuzkynyň tagallasy bilen Moskwada türkmenler üçin döredilen orta mektepden hem koglan adam. Bolşewik repressiýalar Hazynyň doganlaryny hem aýap goýmandyr. Hacı Ismaýylow baradaky söhbeti Ýazy Amanrat Bugaýew bilen dowam etdirýär. Hacı Ismaýylow yer titremesinde kesen aşağına galan wagty ýaňy 34 ýaş apdy. Şol gyýpga 34 ýaşynyň 34.000 hasraty, 34.000 kemsitmäni başdan geçiripdi. Ine şolaryň käbiri 1913-nji ýylda Aşgabatyň eteginde Bagry obasyny dünýäýinden Hazynyň kakasy Seýid Ahmed Agun öz döwrüniň sowatly adamlarynyň biri bolupdyr. Bagyrdaky dini mektepde çağalara ders berýän eken. Ahun aganyň 6 ogly bar eken. Ol oglaryna dünýäwi ilmleri öwrenmegi, dünýäwi mekteplerde okumagy öwrütdiňler. Bir anyk mysal 1926-njy ýylda ýyl arasynda Xan Ýomuzka bilen tanalan Nikolay Nikolaýew Karaşan ogly
ulu tavallaydı Moskva'nın eteğinde Türkmenistanlılar üçün Magarif mektebini açtırıya. Ine soňa da hazinin okuwa gitmegini kakasy Seyid Ahmed Ahun golloya yardım edýär. Ýöne edir soýullarda bolşewiklerin siyasi repressiýasynyň başlanan nöwri Seyid Ahmed Ahun'un demir ýol stansiýasynda işçi bolup işleýän oğlu Qurban Nazary, oğlu mektebiniň mogollumy bolup işleýän oğlu Allah Nazary, mollanyň oğulları diýip Sibire sürgün edýärler. Qurban Nazary sürgüniň sömresi dap bilmän, şo ýerde Sibirde wepat bolýar. Ahun ağanın beyleki bir oğlu Mahmud bolşeviklerin sömünden gasyp Özbegistanyň Termiz şäherini açýar. Hazinem Mollaň oğlu diýip 1929-njy ýylda Moskwa mektepden okuwdan çykarýarlar. Şu ýerde bir ýagdaý bolup geçýär. Türkmeniň belli şahyry Karaca Brunowyň kakasy Batyr ağa Seyid Ahmed Ahun'a sen bagyrdan göçmeden tohumyň tüköderler diýip ony tejeniň Amaşa gapan owasyna göçürýär diýär. Batyr aganyň oğlu Karaca Brunow Moskwada mektepden çykarylan ýöne rus dilini kämil bilýän 16 ýaşly hazini ony tanış bilişini görüp Aşgabatdaky edaralaryň birine dilmaz edip şeýerleşdirýär. Hazinin sefer tercümeden başlığında çıkyanlığına göz yeten Karaca Brunow neşriyattan tercüme etmek için öz adına yazdırılayan eserlerinin belli bir bölümünü Hazı İsmailova tercüme ettirýän eken. O tercüme için değişli kalam hakkını kaza berse de tercümelere öz adına oyup metbotda kitaplarda çap ettiripdir. Sebebi tercümeden Hazı İsmailov diyen yazgı bilen, at bilen şol eserler çap edilse Hazı'nın doğullarının izinden Sibire sürgün edileceğinin uzu iki olmandır. Dine 1938'de siyasi represiye biraz kiparlarından sonra Hazı İsmail'in tercümeleri, ilkinci goşguları, ilkinci hekayeleri onun öz adı bilen metbotda çap edilip başlanıyor, çap edilip uğralıyor. 1941'de uruş başlananla Hazini da onun doğulları Mesut bilen atağını da uruşalıyorlar. 1943'te Sevoş vakti çepelini okalların Hazı kulluktan moşoduluyor. Sevoş'ta ağır yaradar olan atağını kulluktan moşoduluyorlar. Onların beylekte onu Mesut Sevoş'ta vefat bolýar. Sevoş'ta maip bolup dolanan iki doğun, yani Hazı bilen ata 1948-nji ýylyň ýerrenmesindäki azy kısmaty da bile paýlaşýarlar. Olaň ikisem ýerrenmesine kefen aşagyna garyp wefat bolýarlar. Aman bradın şu Türkmen edebiyatçılarının yazılarının köpüsünün pikirine göre Hazı İsmailov Türkmen çağılır edebiyatynyň düýbün tutçularyň biri hesaplanýar. Eýsem bu dogrudan hem şeýle münähil esaslandyryp bolar. Bir doğrudan hem şeýle bir sebebi Hazı İsmailov'un hakyky dörejlik zehini urustan çepeline alırıp 1943'te dolanyp gelenden sonra asılıp başlanýar. Sebebi repressiýa döwrüne kadagarlyklar hem Hazı İsmail'in öňünden belli bir derejede aýrýar. Şo döwürde Hazı İsmail gopullyja gyýratly meşhur hekaýesini ýazýar. Ol bäsleşler 1944 Öküzgödök 1945, İkatarın bir oğlu 1946, Moğollum'un kıyıdiyali Kamil povestlerim yazıya. Türkmen edebiyatında Hazı İsmail'in çağırların etlep dörüdün şöyle govrumlu eserlerine selli. Ola govrumlu eserken hatta koşkuda juda ağır eken. Berdiker baban ve hizmetler var yönü ol zappakları da bir dağı Hazı İsmail'in bir ağlan povestlerimizden sonra yazdı. Aman bradın şu Hazı İsmail'in özünün keseğin aşağına galanlygyny aýtdyňyz. Eýsem Hazı İsmail'in ýazyn zatlarynyň keseğin aşağına galanlar bolup bilermi? Sebebi yazı diýilende oň arhiwem bolýar, çap edilmedik zatlar hem bolýar. Hawa yazınyň özü bilen bilelikde oň eýem ýazyp taýin eden eserde keseğin aşağına galypdyr. Inni ýaňy ýazmaga başlan eserde keseğin aşağına galypdyr. Bu zatlar maňa Hazı İsmail'in dörejlüğünden alimlik derejesine almak için ilmişyadan alimlik derejesine alan hemmenin hormatly mollumuz Ata Hozoğlu isgurrun beripdi. Ýerde urdu. Ata Hozoğlu'nun aýtmagyna görä 1948-nji ýylda
yazıcı Kıyıl Vasatlı romanını dol yazıp toruptur, tamamlaptır. Onu Türkmen Devlet Neşriyatı'na da tavsırıptır. Jönü şol yer alması vaktinde Keten Hasan'la yazıcın özü bilen bileğaran roman son tapılmandır. Dövrün adamların biağırlığı sebepli ol romanı Keten Hasan'dan gözler tapsak bolanım. Onu çap etmenin, neşir etmenin uğruna çıkanım bolmandır. Edilson'un adam Hazmail Sodur'da bağvallar hakkında povestinde üstünde işlep başlayan eken. Hayt şu povestinde yekece sayfadan okuyuculara getirilmendir. Keten Hasan'na alıptır. Şeydikine Hazmail'in bir romani birem yazılıp başlanan povesti benden özü bilen yer titremenin pidası olup Keten Hasan'na alıptır. Aman brat, qarasızlık yıllarına Hazret Mail'in adına bir edebi bayrak hem döredildi. Şu bayrağın akvalson ne ahil varlı? 1991 yılda Türkmenistan'ın Edebiyat Fondu'nun Maliye Feriştesi'nin hasabına Türkmenistan'ın Yazıcılar Birleşiği'nin Hazret İsmail Fadıl'daki edebi bayrağını dörettük. Bu bayrak yılda bir yazıda koşulmalı ödüm. Çağlar edebiyatı boyunca ayrıtım bir tesirli eser döreden yazıda koşulmalı. Şu bayrağın verilmeyi ulan bağırlıkta diplomum, nişan, bıraklarım hemmesini tayyarladık. Şunu 2 yıl koşulmaya yetiştik bu yazıları. 1993 yılda Didim Doğruluk bilen yazılar birleşiğini yaptılar. Sonra da Hazret İsmail Fadıl'daki edebi bayrağı yatırmak hakkında yokordun. Dillen görkezme verdiler. Şu görkezmenin berza etmekten başka arazimiz olmadı. Yani şu uğruna yine saat koşasın veliye edilse Hazret İsmail Fadıl'daki edebi bayrağı döredönümüzde Berdi Kerbabay Fadıl'daki edebi bayrağım döredip şeyle de Moğol'un Efedadın'daki edebi bayrağım döredip yine onun ıkbali edil Hazret İsmail Fadıl'daki edebi bayrağın ıkbali alı oldu. Bari o 2 yıl olsurduk son döredilmedi dönürdüler. Yokordan verilen Didim Doğru Gözme bilen. Hormatly dinleyijiler, yazı Aman Brat Bugay bilen Hazret İsmail Faradaksyň kötdeşligini dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini owgan neptermedi bilen dowam etdirýär. Demirgazyk Owganstanyň Joguzjan welaýatynda jurnalistler bileşigi döredildi. Onu Azatlyk radiosynyň Owgan urlugynyň yerli habarçysy Muhammed Alim Rahmaniyar ýolbaşy saýlandy. Kawulla kawarçymyz Şaymerdan ulum Rady Rahmaniyar bilen Demirgazyk Owganstanyň jurnalistleriň duşan kynçylyklary barada söhbetdeş boldy. Bu ýerde bizleriň jurnalistlik bileşiginiň kapdalynda başgadan bir habarnigarana Zun Şamal we Ittihadi Milli Jurnalistan Afganistan 2 ittihadiyamyz bar. Şonuň namaýandalygy şu Joguzjan welaýatynda bolup işleýär. Oglanlar, gyzlar hemmesi bilelikde iş alyp barýarlar. Jurnalistlara döwlet garşydaşlary tarapdan howp awanýarmy? Howflar köp jurnalistlary barada. Meselem 2 hafta öň bir gyzy öldürdiler. Serpil welaýatynda bir habarçyny urdular. Şolar ýani kynçylyklar bar. Şol kynçylyklary çözmek üçin bu ýerde özlerimiz öz içimizde oturuşýarys. Kabil bilen gepleşýärys. Bir-biri kömek bolar diýip şu barada işlerimizi öň alyp barýarys. Metbuat erkinliginin jurnalistler üçin nähili bähwidi bar? Jurnalistler Joguzjan welaýatynda, hususan Demirgazyk welaýatlarda köp kynçylyk menen bu işi öň alyp barýarlar. On ýani azatlyk bar jurnalistlara diýip aýtýarlar. On ýani bir azatlyk ýok. Köp kynçylyklar bar. Hususan mundan biýan men fikir etýärem jurnalistlaryň işi gün-begün gyn bolar diýip, agyrlaşar diýip. Sebebi mana şol döwlet garşylary köpelip barýar. Howpsuzlyklary ortadan gidirip döwlet hem jurnalistlerden himayat eder diýen umytda Türkmen ýaşlaryndan hem işleýänler, hususy teleýilim, radiolarda işleýänler bardyr. Joguzjan welaýatynda, Balx welaýatynda, telewizionlarda, radiolarda türkmen ýigit oglanlary öz ene dilinde yarım saat, 1 saat programlary öň alyp barýarlar. Bizler şu ýerde bir näçe sany öňrakdan jurnalistlik ýolunda işläp ýören kişiler bolan soň bizler şuna köprak köşüş etýärys. Kurslar orta goýup şu täze jurnalistlere habarçylyk etjek ýigitlere bizler örgedip olara habar bitişligi şu zatlary bizler örgetýärys bulara. Haýsy hususy radio we teleýilimlerde gepleşik berliýär türkmen dilinde? Joguzjan welaýatynda hususan Akça uluswalygynda Radio Darman Akça diýip bir radio bar. Ol ýerde köplenç türkmenler ýaşaýar. 5 uluswallykda türkmenler ýaşaýar. Şu 5 uluswallygy öz poşuşynda alan şol
radio. Onda türkmen oglanlar türkmeni programlary öňelip barýarlar. Hemde Aýna radio telewizionu bar, Batur radio telewizionu bar, Milli radio telewizionu bar, Radio Bostan, başgadam Radio Hammasa, Radio Armagan bar. Şoňa meňzeş Anhoy uluswarlygynda, Balx vilayatynda telewizionlar, radiolar bar. Türkmen oglanlar ol ýerde türkmeni programlary işläp öňelip barýarlar. Hormatly dinleyijiler, kawurla kawarçyňyz Şaýmerdan Ulmuradynyň söhbetdeşligini dinlediňiz. Şunuň bilen hepdäniň jemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir dostluklarymyza şenlik hoş, saglykly we azatlygyň tolkunlaryna galyň.